Reduktorsuz we energiýany gaýtaryp berýän liftler inni hakykat. Günorta Koreýanyň Sigma Elevator kompaniýasy täzelenen Acro we Solon modellerini hödürledi. Täze liftleriň esasy aýratynlygy diýişli mehanizmlary bolmadyk ýürüýte hereketlenirjidir. Ol has sessiz işleýär, hemişelik ýaglama talap etmeýär we hyzmat ediş möhleti 1,5 metre uzyn. Kabina aşağı düşenli ulgam energiýanyň bir bölegini bina gaýtaryp berýär. Bu elektrik awtologlaryň energiýany dikeldiş ulgamyna meňdeşdir. Acro modeli 36 gatly binalar üçin niýetlenip 1600 kilograma çenli ýük göterýär. Solon modeli 31 gata çenli binalar üçin niýetlenen ykjam görnüş bolup, üçekde aýratyn maşina togyny talap etmeýär. Iki modelim düwmelere degmezden elin hereketi arkaly çağırılıp bilinýär. Bu eller goşdan dol bolany ýa-da artykmaç galtaşmalardan gaça durmak islenenine aýratyn amatlydyr. Kabina içinde hawa ýürüýte ionizirleme ulgama arkaly ýigderli täzelenýär we arasalanýar. Gapylary güýçli urgulara çydamly bolup, ağzyndan 3 million gezek açylyp ýapylmagy niýetlenenler. Bu takminan 20 ýyllyk işçiň ulanışa deňdir. Müşteriler LED ışıklandyrışly pataloklaryň 10 görnüşinden, tutawaçlaryň 9 görnüşinden hemde pollaryň dürli bezek görnüşlerinden saýlap bilerler. Şeýle hem ýokary derejeli deskalar üçin altyn çaýlan bezek elementleri göz öňünde tutulandyr. Täze modeller bilen üçin etmek 2024-nji ýylda başlanyp, häzirki wagtda hem dowam edýär. Türkmenistanda bu liftleriň resmi üçin edici we gurnoýjusy Grot Hill kompaniýasydyr. Kompaniýa ähli enjamlara 5 ýyllyk kepillik ödürleýär.